5-nji maýda türkmenleriň başgaça pikirlenýärleriň taryhyna bagyşlanan halkara proýektiň awtorlary 5-nji maýda onlaýn maglumat portalynyň açylandygyny elan etdiler. Türkmen depderleri adly websayt türkmen dissidentleri tarapyndan we başga pikirli adamlar barada onlarca ýylyň dowamında çap bolan habarlary, söhbetdeşlikleri, analitiki maglumatlary we kitaplary öz içine alýar. Türkmen depderleri saýty dürli ýurtlardan bolan aktivistler topory tarapyndan döredildi. Howpsuzlyk sebäpli adynyň agdalmazlygyny isleýän awtorlaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, täze proýektiň maksady 1990-njy ýyllaryň başyndan beri kagyd görnüşinde çap edilen samizdat, ýagny öz neşir hem immigrant neşirleri ýaly türkmen dissidentler tarapyndan çap edilen maglumatlary tapmakdan we köpçülüge el ýeterli etmekden ibaret. Türkmenlerde başgaça pikirlenýänleriň maddi mirasy bar we ol türkmenleriň siýasy hem adam hukuklary boýunça medeniýetiniň tutuş bir gatlygyny görkezýär. Bu sübhesiz türkmen jemgyýetiniň bahasyna ýetip bolmajak umumy mirasdyr. Di proýektiň awtorlary belliýär. Proýekti ýöredýänleriň sözlerine görä türkmenleriň başga pikirliligiň fenomeni barada gaty az bilinýär we bar bolan çeşmeler köpler üçin el ýeterli däl. Şol sebäpden türkmen häkimetleri ýurtda opozisiýanyň bolmagyna ýol bermeýärkä we başga pikirliligiň göze çykmagynyň öňüne alýarka, türkmenleriň ýurdun içinde we daşary ýurtlarda öňe süren başga pikirleriniň mysallary aýratyn ähmiýete eýe bolup durýar. Niýazow döwründen bäri ýöredilýän daşarky dünýäden üzgünleşmek we Türkmenistanyň içindäki başgaça pikirleri giňden basyp ýatyrmak siýasaty häkimetlere intellektual taýdan garşylyk görkezmekdäki ýygyderliligiň ýitmegine sebäp boldy. Ýaş nesil raýat jemgyýetiniň aktivistleri tarapyndan garaşdyrylan ilkinji 30 ýylynda rejimi görkezilen garşylygy barada hiç zat bilmeýär. Öňkü dissidentleriň köp materiallary ençeme ýyllap ýitirim boldy. Ýa-da saxta ýygyndylarda galdy we indi aktivistler, jurnalistler ýa-da bilermenler üçin ýeterli däl. Opozisiýanyň Niýazow döwründe döreden köp sanly web sahypalary hem ýatdan çykaryldy. Dip türkmen depderleriniň awtorlary belliýär. Proýektiň çäginde uzak wagtlap gizlenlikde çap bolan samizdat, ýagny öz neşir maglumatlary hem 90-njy ýyllaryň başyndan beri kagyd ýüzünde çap bolan ähli materiallar ýygnalypdyr. Bularyň hemmesi kitapxana, analitika, söhbetdeşlikler, ýatlamalar, ýürüýti proýektler we tribuna bölümlerinde ýerleşdirilipdir. Kitapxana bölümünde 1990-njy ýyllardaky türkmen opozisiýa neşirleriniň nuskalary bar. Hususan da Dayanç, Dayanç Express, Türkmen Ýyly we Ýurt jurnallarynyň ýygyndylary ýerleşdirilipdir. Şol bölümde türkmen ýazyjylarynyň köpçüligi el ýeterli bolmadyk eserleri. Türkmenistan barada barlyk edebiýaty bar. Awtorlaryň belleşi ýaly bularyň hemmesi türkmenleriň ýaş nesil üçin resmi maglumatlardan tapawutlanýan humanitar bilim hökmünde peýdaly bolup biler. Analitika bölümünde radikal islam jemgyýetiniň ideologiýasynyň Türkmenistanda ýaýramagy, türkmen başynyň ogurlanan millionlary baradaky temanyň analizleri, şeýle hem Niýazow döwrüniň opozisiýa onlaýn neşirleri baradaky materiallar bar. Söhbetdeşlikler we ýatlamalar bölümi Türkmenistanyň Türkiýedäki öňki elçisi Nur Muhammed Hanamowyň ýatlamalarının odal çap edilmedik birinci bölümini öz içine alýar. Ýürüýti proýektler bölümünde 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakalary we ondan soňky repressiýalar saýtda şol döwürdäki türkmen medeniýetiniň onlaýn däl materiallary berilýär. Türkmen depderlerini döredejileriň belleşi ýaly saýt habar çeşmesi däl, emma habarlar we mediadan atly bölümlerinde esatan sahypanyň tematikasyna gabat gelýän habar maglumatlary hem hödürlenýär. Adam hukuklary boýunça halkara guramalary Türkmenistany söz, medeniýet, pikir we din azatlykları ýaly esasy raýat hem siýasy erkinliginiň ählisini berk çäklendirmekde tanqid edýärler. Soňky ýyllarda ýurtda durmuş ykdysady ýagdaý hem erbetleşdi, ilatyň ýaşaýyş derejesi peseldi. Türkmen jemgyýeti soňky ýyllarda odal görülip eşidilmedik derejede raýat aktivligini artdyryp başlady. Ýurdun içindäki ilat sosial ýagdaýdan nägileligini açaçan ýüze çykaryp başlady. Daşary ýurtlardaky aktivistler hereketi batlandy. Ýurdun häkimetleri bolsa başgaça pikirleri beýan edýän raýatlary ýydarlap özge pikiri basyp ýatyrmagy synanşýar.